Bayram Muratov. Gel efire. Efire gelmene korkýarlar. Efire gelmene. Efire şeyle bir korkak adamlar. Efire gelmene korkýar. Endem oka meninkini haramlar. Näme? Agam nämeňe boş ýerşeňe näme garyk edýän kisiň arkasyna gidip nämeňe çyşyp otýurdyň? Erkek bolan gelip takamady diýdi. Gel erkek asen erkek bolan gelle. Näme barmal? Sen bilen uruşmana baraýyn men. Näme baraýyn? Oňa güýjüň etmäle. Yok. Gelle diýäden diýmen zadyň gelip. Yok. Ýeriňde diýmer zat ene topragyň Türkmenistan. Näme sen o? Yerimde hiç kim dinlän oga jandygyň. Barıp diýden welaýata çykga, welaýatdan näre baraňsyň? Adalet ministrligine çyksaňam dinlän oklar jandygyň. Men şu at gelip duýurdum içinden. Maglumatlar. Dinlenilýän adam dälsiňler agam. Babam sen. Yok. Yurdun içindäki. Agamam diýdim, bagysça sen ýaly huýa agamam diýmeli bolýan. Wekil mal bolmasaň, häzir yurdun içinden maglumatlar gelip dur bize. Mal däl ya muda şükür Belarusda bize mukap gördük. Ýöne şu toprağımda döneýin. Dünýäniň akyllyrak. Bize Belarusda mukap gördük, ýöne toprağımda döneýin. Yo toprağıma menim döneýin. Toprağım menim. Onda näme arkagy çyşyp öýden oňarmaýanyňa biz günäkär däldir sagam. Yok, o yurdun içindekiler öňden oňaran okmandyň. Yurdun içinde oňaryan. Ýydedik gedip gör. Oňaryan, ýydedik gedip gör. Oňaryan, ýydedik gedip gör diýip deňlik bolmaly ama ýurtda. Hey vekil. Bagysça bolýan, çimo bolanyňa biz günäkär däldir. Yurdun içindekiler hakda güýçe. Barlay. Yo, yurdun sen ýalaklar, kän gördüklay, sen ýalak, kän gördük. Hudaý şükür 3 ýyl bäri şu taýda o. Hudaý şükür, bar geçmeli adamyz gelip dur. Ödem yurtlarda ödem näme gulçylyk gelip durupdy, halkyň näse haqqy gelip durupdy sizler awa. Tabii. Barıp durupdy. Yo, vekil. Türkiýede işle birgenleriki barıp durupdy. Ýene başga biröwlerniki barıp durupdy. Paştalany pullary, gazlany pullary nepdi. Leyla bir zaman. Seret. Vekil. Ýani ýoklay, bizem daýhan bolup gördüklay, ýene-de ýani ýoklay. Gördüklay. Akyny derýanyňa näýilen görüp bolmaýar o. Özüň ormaýan. Vekil men seň sesiň ýapdym. Seret, men şöhrek çykjak gel. Egerde maňa jaň edip arzaýtmasalar. Men şöhrek çykyp gürlejek gel. Maňa ýurdun içinden jaň edip arzaýtýarlar. O ýeten ok, bu ýeten ok, o problema, bu problema, aýlyga, pensiýaga, invalidna, her türlü adamlar jaň edip maňa arzaýtýarlar. Benim şöhrek çykyp gürleýän, onu etmeli, mundu etmeli, şunu etmerek bolanok. Bu näme edip bör? Sagatlar gürleýän. Ýani. Ha. Ondan sen şolarynda jaň etme diýonda arzetmeňdi. Gitte hemmesine ýa bolmasa näme diýen otan get aňryk bar Türkmenistan arzetýänmasaňa çykýanlar. O var diýýärler adamlar arzetýär. Olam sen ýalyr goýunyň ýerdir de özüň oňarmaýan. Yo. Men ýa näme gülýän agam, näme gülýän? Her ýyl Hudaý şükür bark gaýdyp durdy öýmiz, görüp gaýtýas. Bir aý bir ýarym aý kanikulla gülýärler. Elme zadyň yer we yer gelip dur. Wekiliň ýagdaýy gowy diýmek Türkmenistanga ýagdaýy gowy. Wekil neyin ýagdaýyň nirden gowy agam mal edýän prosedine pul alyp gaýdyp geçdik go bizem şutakka. Okuduk ýene etdik. Yo, prosendine pul alyp gaýdypsyň diýen. Prosendine puly tapman bererler. Wara prosendine pul merkime berlen. Oga şu wagt altyn goýmaly diýär. Altın. Ol zatlar adamçylygyna wagly ýa-gam adamçylygyna wagly. Sen ýaly kimiň arasyna bolman çyşyp berene kim pul bersen o. Yo, sen o adamlara o ýerde iş tap bermeli, zat tap bermeli, sen mümkinçilik töretmeli ýaşamak üçin. İsken agam, isken, isseje, isken. İsken bolsa sen näme üçin ýurtdaşynda okaýa? Näme urdan okuýar? Ýurtdaşynda ödüm okujak. Paritde okudum, bäri ýamal okujak, bar bestirjak. Näme urdan? Prosendal gaýtdym diýen, bir zaman sen prosendal gaýtdym diýen bägul. Ne gaýdatym geldi, o prosendal gaýtdym özüm gaýdatym geldi. Ey Allah, prosendal gaýtdym diýen ýere-de. Ay adam, sen rahat bolýar, ýene bolýar. Öýdäklen pul nägesiň gelen ok, ýeneden ok. Bol başlaýdy goýsaň wara. Bu da baram hem adamlardan pul alyp açwedlik edip bar Allah korusun sen ýaly jahil insanlardan nara. Allah kor näme okudyň sen? Bak, söwlen ýene-de alan zatdym, üzdük boluş ýalyjy bartyk majulen berdik. Bu sen nara düşünjäň meni ýaman gynanır ýa-da sen näme okudyň? Ha? Näme okudyň sen? Okaýar şu wagt okaýar.
Beden ne- terbi. Beden terbi. Ayıp olur. Beden terbi bolawar ya aydımdan molum mol ya da beden terbiden sen ýalyny o jemgyetde ya da o nemede näme de diýil ýaga ýokary hukuklar nemede ýolbaş et goýulmaly bolmawar sen ýaly düşünjeli insan. Türkmenistan'da ha beden terbiye mollumda hiç ile hormat yok. Beden terbiye molluma. Ay, her kim her hili hormatlaýarlar. Sen ýaly gaçyp öwrenýärlik. Däl her kim ho. Hormat ba arkadagy şöhret diýip ýala kaçylyk etden beden terbiýeden o ýokary adalet ministerlerine de Oňarmaýanyňa men unakar däl, dany nezemzan. Men Türkmenistan'da wagtym bir okaýak beden terbiye mollum biter ökünde o neme dem ýokdy olarda bir formatam ýokdy bir eşya şmolluma gerek diýim hiç kim iyi demeyip da beden terbiye mollumy. Ondan bu wagt ýala kaçylyk etden ýokary geçirýärler beden terbiýede oturýarlar. Yo beden terbiye molluma beden terbiye tapa hiç kim baran okdan Türkmenistan'da. Ay o zatlaryň diýany ýokda ýöne umuman häzir Türkmenistanyň ýagdaýy sen okugy tören tamam şo ýerek baryp ýene hor bolýar. Ýene de eger sen näme diýip hor bolýar? Ýaşamasaň bilmedim. Şo ýerlerde galyp işläp radyp. Näme diýip hor bolýanmy? İş tapman hor bolýar. Iş tapylarda Hudaýa şükür baran ýeriňde iş barapmy? Ýala kaçylyk etden baran ýerinde iş Beden terbiye molluma iş var mı? Sen tatbikat var onu diploma. Saniye. Bir mi? Salam vekil. Tatbikada farkayın bolany. Şu vekilin sesini öçürsene. Burası sende pul alıp gidip okayan zaten beden terbiye mi? Gaýmy sen ýer mukarna, uy. Burası sende pul alıp beden terbiyeye yettim. Ay men gaýtjak ýurt görasym gelýär. Sen cahil emessen, sen cahilden hem pes sen bilesen mi? Yok. Barlay. Başa oturmadan niýerden kim gelýär? Yettir yani. Ya deyin govusa burası sende näme pul alıp daşar ýurda sen işle şu taýda. İşlemene git. Men ýagdaýym gowy diýem aga, men ýagdaýym gowy diýem aga. Burası Türkmenistan, yamanlagat ýurdum. Razy utonuň aga, utonuň. Türkmenistan yamanlan ok haýwan her kim Adam yok. Yo mene Türkmenistan. Bägül sen durmuşa çykan bägül. Türkmenistan'da Bägül durmuşa çykan mı? Üçin yamanlaýan. Türkmenistan'da ýaşar ýaly şert öğretmeli. Sonra kandy vekil öyle. Ya şariat şert bolmasa sen başda Suriýede uş bolduran ýerde doguldan näçek, Sudat ýerde doguldan näçek. Yo men Sen şu Türkiýe uş ýokda ýaşap ýörsiňiz. Yani ne burada da olmayan şükür edýän, ol Ukraina'da da olmayan şükür edýän. Ýöne men öz ýurdumda da normal ýaşadym gelýär. Normal ýaşadan işlemeli. Daşa çykdyň her kim taşýarda bir mat tapmak üçin çykýar. Çykmak işlemek üçin Ulan çykýar. taşar ýurtdan kagaz? Men daşa ýurtda. Taşar ýurtda gelýärm ka. Hawa daşa ýurtda. Taşar ýurt. Bilen ýerde görgüller taşar ýurtda işleýänni. Degen ýa sen görmediň gördün, etmediň etdiň. Bägül bir jam. Teret sen meni gorkudýam. Eger de sen Ukraina'da doglan boldun, ya Izrail'de doglan boldun, ya 41-40 ýaşda doglan boldun. Ol Ukraina'da doglan bolsa, näçe Türkmenistan arkasyna artyn o? Dursana. Barçama töki. Teret sen meni gorkudýam. Bir uruş bolup duran ýerde doglan boldun, näme boldy diýip gorkudýam da şu wagt meni. Olen näme üçin men uruş bolup duran ýerde dogulmaly? Näme üçin men Türkmenistanda guw bolup ýaşamaly däl? Näme üçin? Ol höp näme ýa meni eme jörde gurlaryň barmy Türkmenistanda? Jörde gurlaryň üçin uruş çykaryn Türkmenistanda. Ya Türkmenistanda adamlar Urşan çykmaz, gıykılgam çykmaz. owa Kelletdi bu adam. Sen ýerine düşüpsen getirdin deme hiç kim. Yok, men Hiç kim baş kaldırım. Murik, sen bir killäň işlet. Sen ýurtdaşynda okap ýördüň, işläp ýördüň. Sen bir killäň işlet. Eret. Adamlar men diýýän adam, menim diýýän adam adamlara hakyňy talap ediň diýän. Aýla köpeldiň diýän, pensiýany köpeldiň, invalidliğini köpeldiň diýän. Şonu köpeltmegi talap ediň diýän. Men diýýän adam. Onun üçin urşam çykmaýa, onun üçin men hiç kimden ýygmada düşmeýä geregem däl maňa adam. Ýöne hakyňy talap ediň diýän. Sebäbi men görýän, maňa jaň edýärler günde unaşy arz edýärler adamlar. Bir de ýaşamak üçin şert ýok bärde. Ýaşar ýalda her owadan 200 sana adam Türkiýede, ya Polşada, ya Orsiýetde, ya Belarusyada. Sen näme üçin şol atlary bir düzedesin gelen ogay? Şol ýerdekiler ölsün diýen. Men şu öz o taýdakly gyzykly da, men öldürmüşüm gyzykly. Şoň üçin men daşa ýurda gaýtdym. Şoň üçin. Aňada da günüň görüp bolýar. O birini dileçlik etmeli, ya birini aýtmaly däl. Bir işlerim günüň görüp bolýar. Teredin vatandaşlar. Ine şunyalı adamlar. Şol köçesine musur dökýän adamlar. Şol diňe öldürmüş gyzykly. Ne motor dökýän bolduk lejeň, seni marafsalaýan boldum ha. Men diýýän. Teredin.
Sene musur dökken, sene hiç da koşulman gediyen Türkmenistan'da o wanda näme bolsa da koşulanyok. O wanda adamlar Türkiýe'ye gitse de, o wanda adamlar köhünde de koşulanyok. Ya olmasa o da bir transformator köýse, şonu oňartma üçin pul toplamaly bolsa, sen ýene pul berjekkä sebäp, sen diňe özüň hakda pikir edýän. Ya sen Yo, ila, sen şonda okuma ödedim. Hamaladas, netjäňmi ya? İminna men ilatyň aladatmy. Adam Kime näme ýa gördün? Näme gördün? gördün? Men şu Näme atjana gördün sen? aýdalara, men şurada gurulýana. Ya da otyr. Şurada 236 adam bolsa, şoň 36 adamy, 36 adamy emhemeşnik, polisiýa. Ýa-dalar, men şu sen çykyp gurulýan, sen çykyp gurulýan bol sen öýüňe barýarlar. Ana sen näme üçin gurulýaň, näme problemaň bar, taňa näme kömek gerek diýip öýüne barýarlar. Ana men Kömek peýdam. gerek delmi hiç ile? Hiç il kömek gerek dema. Gerek gel bolsa sen gelme, sen barmadylar belki. Göne gerek adamlar Barmazlar. barýarlar. Yo, Emhemeşnikler. sen şu wagtyny ile peýdal. Näme iş etdiň sen şu wagtyny? Ana men Kötüni tamam durýar, ýa nijek boldun, näme boldun? Sen näme peýdal iş etdiň? Evet, sen bir düşünjek bolsana kelleni işletjek bol. Ine şöhrek çykyp gurulýarlar, ol şolaň halyndan habar alýar diýen hökümet. Şöhrek çykyp gurulýar adamlar. Olin öýüne barýarlar ertir. Meselen bägül şöhrek çykyp gurulýar, ertir şuňa öýüne bararlar. Halyndan habar alýarlar, näme boldy? Ýoksam sen ýitme hökümet. Ýoksam sen öldürme. Kim kavartdyr? Iş ýok. Kim kavardy? Kimin kavardy? Sen de kazar etdi. Ben adamka. Men Atmen adam öýüne bardylar. Şöhrek çykyp gurulýar, ertet gün öýüne barýarlar. Polisiýa emhemeşlik. Şoň üçin adamlar men kanalymda gurulýarlarda. En bilmeýän adam ýok. Şon ýaly ýagdaýlar. En o zatlara aklyň ýetmedi, tek okumaly. Birazajyk kelýär, bilim almaly. Yani vatandaşlarymyz bolan hemmeti bilýär. Dörük çykdan bir zatlaryň üýtgejegini. Ey vekil, sen Bahudany yok dep durmasaňa. Nerde yok samsyk geplerini gepleysen, görünmündirmi ya yurtumyzyň içip bolup batyrgany, kimni kolunda durgany, halkymyz ne ýagdaýa gelgenleri görünmündirmi? Ha? Bada beresen, nerde iş bar? Nerde bar? İş yap kadanyp Nerede yok? dursaň, işgärna iş yap kadanyp dursaň bara. sen götürde iş koyan yok ýoga. denildir. Şoň üçin yok diýňiz. Bir hatam Türkiýede başka yerde iş yok, bu da yurtumuzda iş yok. Ya yurttaşyna çykman get berel. Näme günü görüp bekan onu? Yurttaşyna çykdan Dur. Halkla eline düşsen seni yiyip dediler. Leyla dur. Özüň şu özüň ýerde işlep durýan şu wagt. Özüň ýerde işleýän şu wagt. Nirsin? Nirden gurlaşyp dursun? Özüň tutdy gurlaşyp dursun, dem? Özüň turkdasyň şu wagt. Näme turkmesen işleýän o özüň? Men mi? Özüň näme turkmesen? Awa sen näme turkmesen işleýän o? Men şu ne daşy ýurdu görjek. Bärdaz toprak bolýar, şonu işlejek. Sen özüňe 5 ýyldan beri bersin. Ýa daşy ýursun, 5 ýyldan beri daşy ýurdu işlep 5 ýyl bedel, 5 ýyl bedel. Häliň bir ýyl. Näçe ýyl? 1 ýyldan beri daşy ýurdu diýip. Näme okuyan? Diýmedin. Ol men öz işim. Näme okuyan, näme Sen qara halkyň hem de öz işidir. İş bar diýme. Aha. Sen näme turkmesen okaňa gözüň, näme turkmesen okanda şert okuyan? Aýtsana şunu. Daşy ýurdu okanym başga, Türkmenistan okanym başga. Ha, indi sen şu turkmesen, sen turkmesen haýyny git durunda. Dur. Özüňe haýyny git durun turkmesen. Ha, öz Türkmenistan ýurduny, öz kitap nämesini, bilimini pese düşüp dursun da şeýerde okap bilenmi? Öz Türkmenistan moğolymlaryň aşağı qara, öz Türkmenistan moğolymlaryň aşağı gurup dursun. Boy hasap etmek dursun. Da şeýerde okap bilen şonu. Senin özüň şu haýyn bolup dursun şu wagt. Da şeýerde okap. Näme diýip koýarga betdi? Näme diýip koýarga betdi? Sen ýerde edip okajak men. Murat sen halal bolsa, sen haram bolsa. Ýene dem Allah Allah. şükür ol ýalňyş. Sen jelep bir Her düşündiňmi? ýerde işlemene hak var. Her ýerde işlemene hak var. İş adam. İşleme hakkı var da. Ya işleme hakkı vardır. Lakin Türkmenistan iş var diýmesin. İşken diýmesin. İşken bolsa hem işlemesi de şert. Daşy ýurda çykman, get görün. Her gün görýär. Olman ýaty bunny gün çykandan turma la agam. Qara 7,5 milyon näme etsin? 7,5 milyon näme etdi bilýär. Bir aýlyk 7,5 milyon. Näme bolýar? Hemme şuna gaýdyp berani. Yo. 1000 Allah şükür bolýar. Rahat etmesene. Murat sen liçke geldiňe musur. Sen liçke gel, men aýtyp berjek. Yol var. Ine sen diýen da sen näme üçin öz watandaşlaryň Türkmenistanda bir zatlaryň üýtgemegini isleýän? Bir zatlaryň üýtgesen Türkmenistanda okap ýaşar ýaly boldum.
aylıklar köpeltin. Abdullah. Şo taýda işçäm ütkötsen, şo taýda işçäm ütkötsen, bäri gelip kiýmiň aňartyna çyşmady. O ýerde ütkötjek adam ýok. O ýerde nädir islendik bir zady hökümet. Sen üt Täsiri bolmasa, senet hökümete ýurt tutmasa şo ýerde bir zady ütkötüp bolar. Ebäri hökümet hemme zady ödeninde gysyp taklapdy. Sen nädir meselem galjak bolsaň, bir fabrika çaýyn iş ýerde öredeýin, bir zatlar edeýin diýsen derrew sen hökümete ýurt tutmaly bolýar. Hökümete ýurt. bolýa gel Murat liç gel aýtyp berjek sana. Hökümet. Aşakda ben liç gel. Bolany goýardy. Emme zat hökümetin elinde. İlvenik. Onu jomas. Hökümet degen haramzada. İlvenikler hakkını vermeyin durupdy. Bu aýtady iş bar diýdi. Nerede iş bar? İş bolsa sen ne kaçak yurtsan berde. İşe birsen. Neme hökümet? Yumurta okala birsen berde. Yok. O ne adat diýmem leýle. Derek hökümetin öýdi. Adamlara yurttaşyna gitmäni ködür etýär. Yurttaşyna gitmäni ködür Bir etýär. tapar yurttaşyna çykmadyk adamlar oşolan gün gowy ýaşap ber, olar näde tapýagany? Yo, olar tapýandyr bolmanda. Ýöne biz her kimiň tapmak üçin, her kimiň gowy ýaşamak üçin alad edýärdi. Her kimiň gowy ýaşamak üçin. Ýöne Gowy ýaşak bolan her iş kimiň demek gowy iş ýaşamak ýok da. üçin. Her kimiň gowy ýaşamak üçin siýasy ýetmişlikler gerek. Reformalar gerek. Sosial reforma, siyasi reformalar gerek. İş yerlerini köpeltmeli, yurdun içine investisiya ettirmeli, karar känzat ütgetmeli. Çolatlar ütgetmesen yurdun içinde ütköşkülükler edip bolan kän var. Onam kim edip bille ýaşy egilip duran haramzata bar, ana şol edip bille. Şonu edip gelen ok ýöne. Her kime egilip gördi. Her kim öňünde egilýär. Ýöne yurdun içinde bir zatlar edip gelen ok. Sebäbi şu egilýär, şoň aşagyna ýerýär. Şoňa hyzmat edýär. Yurdun garymysyna muramugutuna satýar. Abdullah barman. Murat hemme millete Türkmen diýen diýen nide gördüň onu ýalat. Baş biz göreli şu şükür edip bara şoňa Türkmenistan ýaşadan niýe otur? Sen nide gurlap oturýarsyň? Türkiýe ýadryň goşdana. Bir ilanata çykyp gördüňmi? Daşy ýurtlara çykyp gördüňmi? Başga halklar näme pikir edýän maňa gydykly däl. Yo, sen aýdama guna şu taýda bir ýatypdyr da. Şu taýda bir ýatypdyr da hemme milletler Türkmen diýen diýe. Türkmenistan gülýär diýip şu daşy ýurtlyk aýdýan kän. Sen diýdirek aşakda ýurttaşyndan içinden o da belde. O bir iki tane adam görmäni o beýdi aýtmadan, düşündiňmi? Sen oýadan gowwadan gapdan nakla sen aýty eşla gow kenip. Yo, yol var. Seret bir zat var. Yurttaşynda Sen yurttaşyndaky adamlaryň sana diýjek taýdy birinji bilene sen näme üçin öz ýurduňda däl der. Sen näme üçin bärik gelip işlediň der. Sen näme üçin bärik işleýän der. men aýtdam, maňa hiç kim şey diýýän ýok. Diýmeýänem bolsa diýýärler. Maňa şey diýýän ýok hiç kim. Ebebi, sen pikir edip gör, sen Türkmenistan'da oturuyorsun, Orsiyetten bir geldi de sen yerinde işlep gör. Sen näme üçin geldin Orsiyette, iş ýokmy diýip sorarsın sen şondan, dogrymy? Dogrymy? Bilejeňler, şu kötür diýip duran goşaýyň da. Yo, islendik bir adam sorar onu. Häzir meselem türklere soraýar, hemmeden soraýar. Näme Türkmenistan'da iş ýok, sen näme üçin işlep görüň? Kim bole sen 5 ýyllap, 10 ýyllap işleýän de ýurtdaşynda. Yurttaşynda işleýän bolansaň olaram senden haýran galyp soraýar. Näme Türkmenistan ba ýurt? Sen näme üçin bäri işläp görseň düşünüpdir diýýär da ýüzüňe berip teň çağılan ma badyr Türkmenistanda dogan garyndaşyň bardyr. Sen näme üçin olaň ýanynda däl? Sebäbi bular oňaly eden okda ýa tutuş maskalasy bilen gitýär, ýa kontrakt boýunça gidip her aýda gelip durýar. Gara bularda şertler gowy ýaşaş şertleri. Ondan ýöne bizler bolsa maskara bolup yurttaşynda kötenip ýetýär. O tarapy var. Türkler senden bizarda morsen özüň şu Türkde olmadan özüň normal gelsen sana şey diýip aýtmaýar şolar. Özüň normal geyinip özüň seret gelsen şolar şey diýip aýtmaýar. Sen mos özüň filan okşoň üçin şu timin arkasynda ýazyp oturýaň çykmady gürlemäde ýüzüň ýok sen wara. Doğru. Ba. Doğan siz halkyň aladasyny etmän, öz aladaňyzy edip işleseňiz, halal eklenç edip işleseňiz bolanokmy? Adamlaryň beýnisini oýnap, öz halkyny satyp oturman. Beylik muamelene, gurlemesene. Onu adat diýmän. Ha, o ba beýnim, ba bolan soň gurleýin. Bar, beýnisi bar, her kimde de beýni bar. Her kimde de söz aýtmana hak bar her kimden. Eret aýka. Men bärde erbet ýaşamak. Men bärde iýjegim tapýan, geýjegim tapýan, men gülýär ýaşaýan därdi. Ondan Onda näme üçin bäri gurleden adamlar getirip goplaşyp oturýarsyňyz? Dur gaýrat et dur. Eret. Meniň şo ýerde enem atam bar. Çağalam bar. Şolaryň şo ýerde gelejegi ýok.
Şolar ne yankı olan vekiline prosent alıp Belarusya okuw edipdir. Ya da Rusya mı Belarusya mı okuw edipdir. Meniň hem oglum şon ýalak geljek garaşýar meniň ogluma da şo ýerde. Şolam prosent alýar şörik okuw elýär ýa ýene dedi. Gara şo ýerde gelecek yok adamlara. İş şartları yok, yaşayış yok şo ýerde. Şonuň üçin men düdedetim gelýär şo ýerni. Sen näme üçin garşy çykýan şo zatlara? Hak bu desen prezident Almanya'dan ýalaklay. Menen prezident Dogry. Olar ýa-da Türkmenistan hareket etmeli kelinde wekil ýalak plany koşýarmy? Yo, senden başka kän adam wekil. Oton çağalan oy gaýdypsyň ýurtdaş. Dogry. Gatwar menden da kän adamlar men özüm prezident aýtdym başga ýa-da sonma gara çağalan oy gaýdypsyň. Menin de ýurny dogonum bar, şolum prezident aýtdy, intek prezidentine müzip bilen ok. Kän adam prezident aýtdy, kän adam kötünýär. Ýöne şo zatlar aýtmasaň düzelmeýär. Adam satmadan hem özüň oňar ýyly Türkmenistan zat planda etmek gerek gel. Adam satmak däl, haçan da meniň ýagdaýym merwetdi, sen adam satmak däl, meniň ýagdaýym merwetdi, düzeltmek. Yo işle. İşletin. Maňa prezident aýdypdyr, ýene dipdir da diýip. Feret iş diýip bara, ine şordan, ine şunu var, şordan şörik alsam şolam iş. Ya olmasa dağa gidip daş taşasam şolam iş. Ya olmasa pul berem sana, pul berem. Pul berem sana bir iş gitmeli kelinde. Oğlullar. Billen işledip işlemek var, ya da doňuz ýaly, sygyr ýaly ýere agdarmak var. Ona iş diýip haçanda kelläň işledip iş şertlerini gowlaşdyrsam, dünýä egerde siziň aýdyşyňyz ýalak bolan bolsa, emma adamlar diňe işläp gören bolsa, doňuz işläp gören bolsa, onda şu adam orta asyrlarda bolardy. O elimiz bilen ýere agdarardyk, odun çöplerdik, o gowakda ýaşardyk. Sizin adam edip gurläp oturşuňyz ýaly, adam edip gurläp adamlar bar, Ferhat, döwletler, siyasi ütgeşlikler, ekonomik ütgeşmeler, reformalar geçirýärler. Yani onu akıllı başlı adamlar ediyor. Yine Vladimir Putin. Şolam ortiyette näçegedek ekonomik, siyasi ütgeşmeler geçirdi. Şoň hasabyna ortiyet ösdi. Ýoksa Sovet Soýuzy ortiyeti batyrdy. Sovet Soýuzy hökümet ýurdu dolandyrmaly. Ýöne şo hökümet seniň iş şertlerini gowlandyrýar. Egerde edeň diýse, reformalar etde geçirse. Şonuň üçin akyl bilen şo hökümetler akyl bilen şo zatlar düzedýär. Ol sen ay men işlejek, men işsada goşulamak, men dağdaşajak, o yer agdarjak, o zatlar bilen sen hiç wagtdan bagtly bolmaýar. Senin ene şu wagt gowy owadan eşik geyipsiň, şol eşigi sen gazanyp bilmeýän ýerde sen şu tupoy kelläňi işletmesen, o yer agdaryp geçsen ýa sen bagtly bolansaň çağalaňy taşlak gaýtdyň daşar ýurda sen bagtly bolan üçin taşlak gaýtdyňmy? Ben taşlak gaýtdym men. Bagtly däl bolansaň. Ýöne men bagtly bolmaň aladasında. Şo zatları düzeltmeň aladasında men. Onu diýurdum ýaman. Ýere wagt basyp dursaň sen. Gerek wekil. Sen de okuw okap ýörsiň, birazjyk aklyň ýetgendir. Her ýurdun hökümet ütgetmeli şo zatlary. Şol iş şertlerini gowlandyrmak, adamlara aýlyk vermek, adamlara pensiýa vermek, adamlara invalidni vermek. Şo umumyň şo zatlary hökümet etmeli. Hökümet etmese sen o dağdaşa arkaň bilen yer agdar, o tualet gaz, o zatlar bilen sen hiç wagtdan tutuş ýurdun ýagdaýyny düzeltip bilmeýär. Şonuň üçin döwlet, hökümet efektiwni işläp, efektiwni. Meselem Belarusda ýaşaýyş şertleri gowa dogrudan. Belarusda ýaly etjek bolsa, hökümet efektiwni işlemeli. Hökümet gowy işlemeli. Hökümet gowy işlemese, ine biziň ýaly bolýar. Ine aýkaýdara, sen diýär arkaňda dağdaşa diýär, daş taşa diye, yer agdar diye, hiç tatlı işin olmasın diye. Dine öýüňe girip. Abdullah, kudur goşdana siz bilen urlaşma uğrunu bilýän ýa näme diye kimin arkasyna ýa görelli? Kim ol? Kudur goşdana kudur diýip ýa-da ol alty. Kudur. Kudur. Alaýyn. Kudur. Han garaş. Garaş şon ýaly, hökümetimiz efektiwne işlemeli. Kudur ýok berdi. Ya da otyra, näme üçin ýok? Maňa näme goýber?
Salam bolmuşan benim şahit bir nadan geçeyine vekil. Sen diyen de ton ıydığında maşkalan var diyen çağılan var diyen. Bir daha da sen edil yaşın kulrak bolsa. İyi düşünen bolsun şoňa sen ıydığında da maşkalan galandıra doğru mu? Yerden yekçi kayda nersin ha? Bu sana başka bir daha da aýtýar, sen bana başka bir daha da aýtýaň. Bir sözüň manysy var, söz var, mantyk var, akıl var. Düşün bir daha da. Ha, sen indi bilýän boldun ha. Bu sana Gurludan jogap berden şu diýän adyna sen. Jogap ber. Her kim şaýyk, her kim ýurtdaşynyň maşgalasyny taşlap gaýtýar. Yerden ýere çykyp, bir iki çykyp gaýdan okşaýyk. Sen hem şaýyk bir manat pul gaýdypsyň. Okajak diýip gaýdypsyň. Burman sesin yaptır. Servet vekil. Ben şeyle düşündüreyim. Men hazır Türkmenistan'da şahatlık gadaktırış deyip bir yer var bilýärmi? Şahatlık gadaktırışı. Şahatlyk eşitip demegen. Şahatlyk gadaktırış deyip bir neme var, beket var. Men toşna Türk aýdaýyn. Şoň bir günni aktyran gazy Türkmenistany bir ýylla beklep saklap ölmäne ýagdaý mümkinçiligi var. Bir günni aktyran gazy. Bilýär. Tamam, Türkmene yat diýen ýok. Bratan, Türkmene yatam diýen adamlar bar. Bu Türkmene gatyr volya berbersen bolanok. Vekil ha bu düşünýärler ikimiz bolyn. Teret aýlyk, ýene Türkmenistana barsaň inşaat diýişle 25 milyon aklada aýlygyň üstüneden nemäň bilen iş dat dile näme bu? Mesaýyň bilen berjek bratan 40 milyona 35 milyona aýlyk çykarsyn. Bilä? Awa normalny o bir neresi ýyllarca traktor sürüp we pensiýa çykdy. O zinjirli 6 ay sürüp we pensiýa çykdy. 2,5 milyonam pensiýa alýar bratan. 10 milyon pensiýasyny bilen altı elinden tutup geçsin. İşleyecek gelýän ýok berdi. Vekila bilýärmi? Tanıdın meni? Yo, tanamadım Murat. Hiç memelet yok. Normal. Yayın yapıp öňüňizdekileri ýekene kitip oturýarlar. Tawa. Mene öňürdeseň ýap bratan. Nämäni? Düşündürjek bolýan adyň bilen sizin gelýän taraňyz tersirek gelýär vekila. Burada da dogry düşünmeli. Bilýärmi? Ýalňyş da ýalňyş diýmeli. Biz hiç jajanam bu ýurdy ýykjak ýa birine ýamanlyk etjek. Bir zady hiç ilnemämiz ýok. Bilýärmi? Hiç mene hiç taraplygam däl, men pastiýan adam aýdýan. Men Abdulla ne sen pikiriň ýal pastiýan söýüp gelen oglany berýär aýdýan. Ýöne ýurt bir düzgün gitse. Häzir çukur däl, Aşgabatynky ýal aýna ýal ýollar marda da bolsa, bilýän, ýa daşowda şo ýollar bolsa, kim begenmejek ha? Bratan. Maşynyň o amortisator çalyşyp ýatamasaň, bilýän alyp çyk getseň, ýeneseň, birsellem. Kime ýakanawam? Düşünýän burada. Her kimem edesi gelýär şo zatlary. Kimin geljek suwdan elini ýugoty gelenok. O ýagyň arasyna edip soğuk suwdan heleler bedrel gelip suwda şapda etdi. Hawa sen bilemok Aşgabatyň oglany, niriň oglany bilemok. Krantdan elini ýuýansyň brata okolyn. O da adamlar gaterwet kösenýär bilýän. Owalara suw çekip, çykap balojny, goý kül çatylyndan al puluň berdanym ýak suwmy diýip bilýärmi? Alma diýen ýok. Ýöne adamdan normal şans döretü bilýän başga işler ýetmär. Normal şans boldy adam. Mümkinçilik boldy. Bilýän. Häzir bir hojalyk dädir men 2 tane oglum bar bolsa, 3 olup gidip işlejek, her ýerden işlejek. Ýani oglum öýerjek, maşyny alyp berjek, jaýyn saljak da sen göçtös burgara. Hawa menem kiçime öýerjek, jaýmy oňarjak ýani alyp heleýim bilen telewizor görüp oglum, hani bir 5 manat bedeli kömürdi. Ben ýamadan munça diýip ýaşap bilem dokmy. Bolan okşa wazmoşlar ýok burada. Düşünýärmi? Men dağam ýykmal bolsa ýykjak. Bilýän, sen bir zat pikir et. 10 kilometr beýlekde Bajygyran geçden Eýran bar bilýän buratan. Eýranyň ýoluna seret, bärik geçen soň bäriniň ýoluna seret. Bilýän? Artyk tarapdan geçip göçjek. Nirden geçden hem şu granitadan bir geç buratan. Owuz bir metr, owuz bir semetr. Deme, goňşy. Abdullah. Aýdy ber. Ýaýnyň ýap öňüňizdekileri ýekene kitip oturýar. Hele meselekler dalbaýar. Owa şu wagt mende maskala galmady, hemmesini öldürdiler. Hemmesini öldürdiler. Ey Allah, şu adamdan şey edip korkuljak bolşuna men hayran galýanda. Sen şördü gürleme diýip bu Türkmenistanda diýip. Ey Allah. Abdullah. No. Ana kime ýan koglan eşek ýaly işlemeli, işlesen gowy ýaşajak boldan işlemeli ýani oglan kimde şol olany ady? Näme diýip gitti ona vekilim şeyle pikir etdi.
Vekilim şeýle pikir etdi. Dokun açtan havar yok bratan. Eline Ey, pradajy şolar bolup, var, şolar o Aşgabatyň içinde oksaydy kelip gören adamlar başga pikir edýär. O potrodyň içinde dekabr aýda buğday girdädiň üstünden suw geçirip dekabrda ýanwarda suw tutup gören adamlar başgaça pikir edýär bu zady. Bilýärmi? Bu elde bitdim potroda içecek bolýar adamlar. Bilýärmi şu zatdan tapawdym bilýärmi? Eşcan oğul. O bratan. Ene men özüm mardan. Ene şu etraplaryň, o ýerleriň hiç zat görmek gerek ya, gözün kör bolsa, ya kulagyň eşitmeýän bolsa, diliň geplemeýän bolsa, etraplaryň, owalarynyň, mektepleriniň kapysyna baryp, uro seretde durda, şu taýyk çağalara seret, gelýän çağajyklary seret. Bir sagat çık dur gözüňden ýaşakmasa, sende wyjdan diýen zat ýok. Şol adamda wyjdan diýen zat ýok. Ene men başga hiç zat aýtjak, bu zat aýtyp duranyň peýdasam ýok. Ýa-ni bir ýamyz geldi de eýle beýle Türkmenistan yaramadlanan ok Türkmenistan gowuyor. Конечно gowuyor. Ýurdumyz gaty gowuyor. Ama ýurdy ýönetýänler de bar. O ine marda bolan ýagdaý bratanlaryny hemmeňe dem eşitdiňiz. Gözüm bulup görmediňim bolsam wahy diýip eşiten adamlaryny hemme. Prezident delýär diýip maryolla bir giden kiçik çağalar çıkaryp ministrin maşyny bir giden çağany kakyp geçip o dik duran adamlaryň aňyrsyna ýatyrlaryny bilýäňizmi adamlaryny? Bilýäňizmi prezident etjänjer diýip. Hemmeňe dem bilýäňiz bratan. Bu zatlara seretýän adamlar ýokmu o? Ölen çağany biriniň aňyrsyna geçip ýatyryp prezident dur geçdim diýip o. Nirde o? Bardaçakda ene şu bizi ene şu taýdaklaryň hemmesini aktivist saýarlara ýenedýär. Aktivist saýany ben aktivist olaram men olar işleýän beýnim men ýok ýöne şu adam men garşy gelýän sebäbim bir soragma men hiç jogap tapy bilemok. Ýekece soragma. Hiç kimden maňa jogap gelen ok soragam. Meňem o soragym näme üçin welaýat maşynlar Aşgabada girmek bolanok. Iýmin. Sebäp. Iniferet aly demir. Ine şu taýda biziň öz birazjyk arada bir kitap arada da maýtdy da olim men şo kitaplaryna mokap gördüm al demir. Türkmenistanyň prezidentiniň Aşgabat şäheriniň içinde guruluşyklar azalýança welaýatyň maşinlarynyň girmemezligine üçin haýyşnama bar. Ol mejbur girmeler diýen zat ýok ol. Haýyşnama. Haýyş etýär halkdan. Ine haýyşnamany men özüm okudum bratan. Bilýän? Ony men häzir baryp şey diýip durýana. Taklaya gay, Türkmenistan Aşgabat'a girmek bolana gay bratok diýse, men hassamma ýdymda, mejbur girmeli men. Şo taýyk diýsem, näme sen o Türkmenistan prezidentiniň haýyşyny ýerine ýetirmejek bolýarmy diýär gay maňa. Men haýyşyny ýerine ýetiremok diýemok, men hem şoň haýyşyny ýerine ýetiremokdy, şonu etjek çykjak men ýdym. Bilýän haýyşny mejbur kanun karar sen maşynyň sen taks tutjak, öz maşynyň taks tutara senin wagtyň ýok. Sen şonu srazo balnysy eltmelsen. Öz maşynyň makasy näme üçin taks tutjak? Bratan, ýene seret ýene bir ýagdaý bar. Häzir haýyş edende görä sen bolýa diýip ýagdaýyň bolsa, bir razykda goýup girebilersiň. Ýöne mejbur ýagdaýlarda salanok. Bilýän, mejbur ýagdaýlarda salanok. Seret ine sen oňa haýyş, olar saňa haýyş edýär, girme diýip. Sen oňa haýyş edýän şeýlek gireýin diýip. Şol mejbur men ýagdaýymy ýerbet diýýän sen. Ýöne o saňa hormat goýanok. Bizem hormat doýmaly. Haýyşnamany ýerine ýetirmeli bolýar. Ene men şu bara Türkiýede men gezip duranma. Aýdyp beraldim. Türkiýe ne ogul. Meniň bir oglum, bir gyzym bar. Men Türkiýe gelenme 9 ýyl boldy. Men Türkiýe gelenimden 4 aýdan soňra meniň gyzym boldy. Gyzym men 9 ýyldan beri gyzym göremok, gyzym 9 ýaşynda. 9 ýaşynda. Türkmenistana gitseň Türkmenistana gitseň näme boljagyny bilýärmi? O taýda iş var günüň görüp bolýar. Günüň görüp bolan o şu taýda ine men dogry maýdan günüň görüp bolan. Ine iň berkisi etraplarda owalaryň Türkmen mallary bar. Şolarda gelýän çopanlar. Edilmeň öz owanda. Sen 15 gün öýüňde bolýan, 15 gün çölde bolýan, goýunmak ýa. Sana toklu berýär. Tokluň seniň boljak 3 milyon bilen sen. Günüň görüp bilýärmi? 3 milyon 2 milyon ulyna gidýär. 1 milyon kime gidecek? Şu zatlar bilmeýändir öýtýän hemme zatdan habar bar. Ýöne o taý türme. Türkden giden oğlanlar var, Türkden giden gaýdyp Türkiýe geljek, gäle byýdar ýatadym diýip gidip kimligim ma Türkmenistanda iş ýok, gaýdaý ne diýip ýygyne gel oğlanlar. Gelenler var.
Türkmenistan boş aýdyp gyzyna gelen oglanlar bar. Bar. Az ýa bir ýa malajara näme daý şo gyzy jagadyň ady boş kelläňiz näme diýä. Şo gyzyň şo ýamyň özü durmuşa çykanmyka? Şo durmuşa çykyp çagaty bolanmyka? Şu ýagdaýa düşdümika? Ýa adamsy 5 ýyl 6 ýyl ýoldaşyndan gelinden aýry bolup düşüp şoňal güne düşüp gördümkä şol ýama. Men şo Aykany çağırdım ha gelse ay sonra. Ayka gel Ayka. Ana indi adamlara maslahat berine ýaşamaň düzgün öwret. Türkmenistanda ýaşamagy bizden gowy bilýäne men dersiz. Hiç daha da koşulma diye öýüňden gir çık işle eşek ýaly başga zat bilen işiň bolmasyn diýe de Ayka. Indi adamlara düşündirin de Ayka şo zatlar. Salam jigim Ayka gowy ýagdaýlar. Hawa gowy. Gördüm gowy da. Näçinji ýyl ödüň Ayka jigim? 97. 97. Jigimden onda durmuşa çykansyň çykmadykmy? Ýok çykan. Men sana 2-3 tane sorag berjek, şo soragyma dogry jogap ber, ondan soň sen bana jogap sorag berseň, menem sana jogabymy berjek. Men bärik sorag jogap bermäne gelemok dänim. Şu taýda oturan bir giden adamlar bar. Bir giden şöyle gelip bara. Söwüşýärler. Dur men bir zat aýtjak ha. Men bärik gelip bara ya sorag berjek bolamok ya da size jogap berjek bolamok ha. Ýöne näme üçin ýurdumyzda asuda gowy ýurdumyzda wagtynda siz daşary ýurda gelýäňiz, menem daşary ýurtda okap ýörün ha. Ýöne daşary ýurda gelýärler dänim öz halkyna düşman näme üçin beýtýäňiz? Öz halkyna düşman, hiç kim öz halkyna düşman olmaz. Jigim Ayka. Abdulla diýýäniň özü halkyna da düşman bolmasa Türkmenistana gitdänim şu gurulayan sözleň gurule dogry kanuna laýyk gurulayan bolsaň Türkmenistana gitdi sözleň gurule da gurulap bilýän bolsaň. Gurulasan ýok, men ýalar ine adalet ýok. Ali dur. Can jigim. Onda näme üçin sen başga ýere çykyp oka beripsen? Ýurtymyzda näme üçin okamaýan? Yo. Men islen bölümde okajak men. Men öz pikirim, öz hakym ol. Ayka, Ferhat, bir jamyn. Sen Türkmenistan içinden men ýaly çykyp, şoňda çykyp öz hakyny goraýan adam görkezmäňa. Men gaýdyp çykjak gel, men gurulajak. Hudaýga, şu biri çykyga da men ýaly gurulap görkezdim. Ine adamlar hiç problemasy ýok. Ferhat, siz şu ýaly açmasaňyz. Siz şu ýaly açmasaňyz, başga da işte işleseňiz, şo gowdan bir giden adamy gargynjyny alyp oturman. Yo, Ferhat. Adamlar, Ferhat, daşary ýurtlarda, indi sen Türkiýe, üniversite, sen Türkiýede okap durýan. Türkiýede ýürüýte adamlaryň dergaýda aýdýan ýeri bar, telewiziýa bar. Meselem Müge Anly bar, Müge Anly. Meselem ýiten adamlar tapýar. Ýa bolmasa başga partiýanyň zatlary bar. Ana partiýanyň telewiziýasy bar. Her türlü telewiziýa bar, ýa habarlar bar. Şu halkyň derdini dinlemek üçin döredilen ýerler bar. Jemgyýetçilik ýerler bar. Ondan Türkmenistanda näme üçin şo zatlar ýok? Türkmenistanda ýok şo zatlar. Sen okaýan bolsaň üniversite şo zatlary. Türkmenistanda hiç ile halkyň derdini aýdyrylýan ýer ýokdur. Üniversite. Ol hökümet idaralaryna barýan, seni hiç kim dinlemeýär hökümet idarasynda. Ine bizim ýurdumyz kanaşny gowy ýurt. Edil ine men etrafym tawadyr. Hastahana bolsa orsunma, orsun bir wagtga iskoralaryny bilýän 69. İçine gül sütül deşik, içine tötürüp durýar, öljek adam öldürýär, o balnesa ýeltmäkä öldürýär. Ja. Ama ýurt gowy alınıp barlanok. Şol halkyň ardyny aýtmak üçin hiç ýeri ýok. Hiç ardaýdyrylýan ýer ýok. Aksaparyň ogly bar, kim aý şol men näme? Şöhrat. Anardan arty Şöhrat apar. Ana şol oglana men WhatsApp bilen özüm guruluşdum. Ay gowy ýurdumyz näme ýurdumyz diýe. Şöhrat diýdim. Gidaw dost diýdim. Etraplaryň owalarynyň diýdim. Mekdepleriniň gapysyna barda dur, bir sagat çyk dur, ýekeje sagat çyk dur şo taýda diýdim. Naharňam men getirjek saňa, çaýyňam naharňam getirjek diýdim. Ýol puluny çekdim. Tag tawadar, liýan daýna sen olyn. Tag tawadar 2000-nji ýylda 2020-de mi aşaky mikroraýon suwalany? Awo. Ha? Kamana ýymy terma, suwalanlary. Ha? 17. Ýadyňa düşýär. O kimden näme boldy? 20'de suwalla. Ha? Awo. 20'de suwally. 20'de şu. Awo. Kim näme etdi? Bu zatlara ana şol jaý ýumurlan, jaý giden adamlar özleri pul çykaryp özleri saldy.
No. Özler krene tuttu pagrosnugy sagatına 3 milyondan tuttular soğuğun içinde öýünün goşunu almak üçün. Sagatına 3 milyondan pagrosnu tuttular soğuğun içinde geri almak üçün. Lewa suwally amedere ajoş suwally lewa. Men bärdekam gullukdoşum ejeme jaň etdi. Ejemin nomer gullukda kak nomer goýuşdyk. Ejeme jaň etdi. Gennece ögede ýokmy? Ýok türkü gitdi diýdi. Aglaýa diýär. Nirde näme bolýar aýtdy. Toğumudam yok, internet hiç dadımız yok, caymıdam yok, hiç dadsız galyk gennece diýdi. Bir telefon öçdi diýär ondan kim diýenem. Aýdyp al bilip berişmedim diýen kim diýenem bilem bok. Ene. O injirim. Erke adam ağlar, näme ağlaýar, ne düşünýär men aýdýan. Bizim şu aýdýan zadymyza ýokardaky, men ýokarymdaky aýkajygymyz ýalňyş düşünýär. Näme üçin ýalňyş düşünýär? Oku okaýandyr. Ama oku okada men dogry maýdaýyn intek budatlara bişmedik. Intek ham. Yine bir daha daýdaýyn aýka sen taşary ýurtda okuyan men Türkmenistanda okudum, okup bitirdim. Bilen demir ýol urundan okudum men demir ýol urundan işe girjek bolup baramda, tanış üstü bilen baramda, ýokardan baramda, transportnyň üstü bilen baramda. Bilen inni şu marin depon başlygy transportny okan, soň mollumynyň üstü bilen baramda $3,500 pul soradylar aýka. Men nerden tapayım? Ötürsen çıkardım. Başkaları almalı. $3,500 men nereden tapmalar aýdany? Okam soň. Abdullah menem çıkaraý dostum, menem gitjek. Ay, yaylar bu arada. Yaylar. Aýky dogurumuz var. Bu gelecekte Türkmenistan'da zalyot alacakların bir sol. Zemin yapıyor o. Onun için gelip bara vatan değil mi desen biz vatanı arada bir sıkıntımız yok. Vatanımız söyleyeceğiz. Baydağımızı hormatımız amuluyor. Hiç gelip verdik. Yok biz yöneticiler, kırkaborlar, doymayan haramlardan gurur ediyordu. Senin gelip şunu savunayan olsan gelecekte o kap sen şunu yalı. Senin şolar ya zalyot alıp çok milletin gan önce haramzadalığını bir senem. Önü yüzün aytten şu atlay. Men birinciden haramzada değil. On soňan yine bir zat. Dan neşni. Intek del. Sen şuları bolan zatlar görmesen gelip bara sen vatanı ol bullayıp bar samtıkla oturan olsan boş beynin bilen. Men haramzada değil. Adamlar zehirleyen adamlar zehirlenen ok. Görmezden gelmem diyes, uğraman diyes, haksızlık var, halkın hakkı iyi otuyor diyes, halk ağaç diyes, Sergiz'den ol Türkmen diyen bir şey kalmadı, dağışıp gittik diyes, pul için diyes. Mal olmadan vay. Pul için diye Türkmenistan çıkıp işleyen ok, Rusya hem yerdenem gelip hem yerdenem işleyen, bağdağın özün kalan etkileyecekler olsan da değil. Ayet günü saadı vardır. Bizim belli ay günümüz saadımız kalmadı. Çıkma da şarıyordu, çıkma Türkmenistan'da. Sen hemen çıktın. Türkmenistan'da var. İşgal olup zalyoştik olup Nemet Böçüm'ü uğrattılar. Sen hemen çıktın onda. Sen okuyan Almanya. Okuyan Almanya. Almanya Türkmenistan'da olum yok mu? Ver Oğuz bir saniye. Oğuz Türkmenistan'da olum yok mu neme? Uğradım oğlum. Ayka. Men İslam uğrumdan okacak. Ya İslam uğrum yok mu neme Türkmenistan'da? Yok. Yok olasam şu. Kim günahkar? Yok kim günahkar yoktu onu? Bensin yok. Yok dur bir saniye kaç. Yoktuğunu kim günahkar? Ben mi? Abdullah Oğuz mu? Kim günahkar? Sana kolp men kaçma istedet ha. Döner sana diğer para milleti zehirleyen diyemeyeceksin o zaman. Diyem o sen milleti zehirleyen diyemesen o zaman. Böyle de pek şey öz fikirmaydı bilir. Düşündün mü? Kim fikrini aydıp bilýän olsa men pikirmem, onu bizim gül ýaly. Sen pikirde biz var karşı diýäs. Karşı diýip sadece. Allah'dan gelen adam. Paçam teret azma hayat ya teret ayka. Teret neme? Setin yaptığına senden korkan geliyor. Hayır. Samalyotluğuydu. Teret ayka. Biz senin şöyle aladan edip sen Türkmenistan'a baranda sana iş olsun diye oturuyoruz. Men şöyle liçne menin maksadım şol. Şu adamların maksadı Türkmenistan'da iş şartlarını gollandırmak, aylığı köpörtmek, pensiyanı köpörtmek, invalidliğini köpörtmek, umuman adamlara hormat koymak, şolun aladasını etmek. Sen gelip berde şolatlara karşı çıkıp oturuyorsun. Sen ne bütün ömrüne Türk'te gidesin geliyor mi? Bütün ömrüne okasın geliyor mi? Olama sen 5 yıl okarsın ondan sonra ne edeceksin? Diyeyim diye benim okuyacak bölüm Türkmenistan'da yok diye kim günahkar? Açsın okatsın. Yani çünkü yaşlarımız taşlarda okaya. Birimimiz mi kim? Nememiz, ustroykamız mı kim? Nememiz kim? Ne için Türkiye'de, Germanya'da hem okul var bizde yok. Sebep ne mi? Kim günahkar? Devlet günahkar. İyi mi? Aynen birim şunu ya. Yurttaşlar oynamak için gelemiyor. Keyfine öydəkleme taşlaq qaydım yok. Ayka sen yurttaşını bolyan olsan jigim sen öňdäki yollaşyny çağalaňy näme taşlaq gaýtdyň onda? Aydanam näme sen taşlaq gaýtdyň onda?
Bizden bile Türkmenistan'ın ahuduluğunu, oğuduluğunu, gatı kovduğunu yönü neymiş? Bir masada taşla kaygan mı yurduma? Gat kendi zaten Abdullah ben o ölenle böyle yarı işte problemle yöne. Yani kışın ya yaşlarımız var gelecek zalyo çıkmış olar. Gara oturun bir yerde bir park oturup çöker milletin kanı kendi yalı içekler olarlar. Başka Yemin zor. Şon sen şon yalak aykajan, sen şon yalak zatları etmeliň üçin biz magnaly soýarda bir iş şertlerini döretjek. Senin gyýdyň Türkmenistanda, Türkiýede okumadyk üçin şertler düzetjek. Senin gyýdyň Türkiýe gelmedi ýaly. Ayka, sen düşünýän bolsaň. Bir azajyk o okayan urunlanam dälde bir daş döwründäki bolýan zatlara da üns ber. Jemiyete üns ber. Sen şu efire gelişine göre mümkün bir zatlar öwrenesin gelýändir. Şu öwrenesin gelýän bolsam sen düşündirýän menem taňa. Şu biz şu zatlar gürlemesek o Türkmenistanda gürlejek adam ýok. Türkmenistanda her kim diňe öz aladasyny etýär. Biz köpçülüğün aladasyny. Haydi ver, hoşça. Abdullah şu tayda ya az önce ben o gep için katılacaktım gitti. Ne için sen şu tayda oturup kargıcalı oturun diye. Ama bizim prezident Munçu ölen Kilyos'ta yatan 10.000 san Türkmenimizin o yerde göz yaşını kargışını alan yok mu ki? Alo, salamu aleyküm hemmelere. Doğan kardeşim. Wa aleykümselam. Hoş geldin. Kargıştan biz tartışmak ne etsek olur utular. Senin prezidentin oturur kargışının altında kalar. O yerde ölen maşin kakıp ölen çağalar var. Ağırda men özüm doğru geldim yayında men maşin kakıp çağam öldü. Git bilmedim diyen ağla oturanlar var benim tanıdığım. Ağlap oğlunun ölüsüne git bilmedim maşin kakıp ölen. Cennetka gel efire üye köylüler. Tapaldı. Üye köylüler gel. Yeme. Burada gitmeliler oğlum. O öte ayta 100 şöyle işler. Milyonlarca Türkmenin kıyınalı oturanı görüyor. O adam milyonlarca o görüyor. Neyse adamın kıyınalı oturanı görüp ol bir özü olup şunca adam üstünden gülüyor. İşte o kapta var bir ertiyor $3.000 ile işe mi yiyecekmiş mi o da? Bir sürü pul ver ve berdi koya. Ondan sonra bir sürü pul verip ol dokumenti tasdikla diye. Sonra bir okuwçylardan bir sürü pul talep edýär. Angryklar. Okuwçylardan bir sürü pul talep edýär. Angryklar. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Sen siz kaç yapıyorsun? Salamu aleyküm. Sen siz kaç yapıyorsun? Doğru. Arkadaşlar şurada oturup yaparız. Tutaydı Türkmenistan halkı yaman Türkmenistan halkı bizleri içeri tutanı halkı yaman diyen o. Alo, selamlar. Alo, 1 minut 2 ağız gapim var. Hemenizlere iyi yayınlar. İyi yayınlar. Haydi ver. Bir zat aytacak mene şu. Zaten dediler ana şöyle TikTok'ta çıkasılar ha. Yanlış düşünmeyenler. Gidip bara şu aydotanlarınızlar bara Türkmenistan'da bara vaysanızlar bara daha iyi bolat tolka. Yadınızdan çıkarmalar. İstanbul çişkine hayışsilerden. Bir gününüzleri oylamanlar. TikTok'a çıkaslar onday munday disler. Gidinler Türkmenistan'da bu da gavorunuzlar edinler. Doğru. Ayalda goncugum. Türkmenistan içindekiler var ya Türkmenistan içindekiler. Maňa jaň edýärler. Maňa jaň edýär. Maňa jaň edýär. Berde hiç kimi dinleyen oklar. Berde bizi dinleyen adam yok. Sen bir dinle, bizim halımızdan habar al. Bizim derdimizi siz gidin onda, siz gidin Türkmenistan'a, gidin bara yanınıza adam toplan. Menem size şayat bolama. Sizin bir özünüz çıkat, sizin arkanızda duracak adam bolmaydı. Ben size özelden nomerim yan yazam, ana şöyle hemmesi paşırdı otan bilesiz mi? Dolka sizin bara arkanızda hiç kimem durmaydı. Abi şats etmeyin. Telefonda hazır böyle hemmesi takır aydadılar. Bilesiz mi kattı görmeyin. Seret adamlar korkka, o arada gurrun yok. Korkkalar yani hazırlıkça korkkalar. Sen kıstanma azıcık. Adamlar ayağa kalyanca kıstanma. Şolar derday kanun otuyorlar şu an. Derday diye hiç kime işaret bolan ok.
Şonda Zaman aydın bir Türkçada yetkiýärde bir kız var. Bizlerin Türkmen kızımız var. Ay Cemal mı kim? he. O kız erkek kız. Уважение koyamam. Только sizler bara kanday desem. Ay Ana şu Cemal, hatıllar kimdir gep o Cemal? lotana. Şurada hatıllar gep lotana. Hemmesi bir kino oynayısıları. Bir özünüzlere bir yakışıklı mı normal mi gep aydaslar mı? Sizler barınlar Türkmenistan'da rol çedirler bu zamanlarınızları. Minge kara. Olayka. Ben İstanbul'da. Ol. O diýanyň gitýän Türkmenistana barýan samalyotdan düşýän awdyllardan başlap bar alýarlar. Bir-birden gel tıkır alýarlar bilýärmi? Tıkır alyp sen tohum tiýiň häzir bara men çağama seretjek diýsinler. Sen hojoluň ad düş seretjäs, ýurtdaşyna çykarýas, şu taýda ýaşatjäs. Ejen sen ömür boýy Bilemem yerde bara keçen. Bol ýaşatjan diýsinler. Sen seretjime ýaşatjak diýsinler. Durmadı hiç kim. Şuradakilер. Mokmy. Oğuz bir zaman. Seret. User, sen şöyle çıkıp burlaya otuyorsun. Hani sen Türkmenistan'da şöyle çıkacak olup gör hani. Sen Türkiye'nin berýän azatlygynyň peýdalanıp otuyorsun. Türkiye'nin berýän TikTok'undan peýdalanıp otuyorsun. Türkmenistan'da internet deme yok. TikTok'a çıkmana, den Aşgabat'ta çıkıp bilýän ya Marin şäherinde çıkıp bilýän ya Lebanon şäherinde çıkıp bilýän. Sen näme berik çıkıp gürleýän? Haçanda şo ýerde hisat edip bolmaýandygyna düşünüp durka. Şo ýerde faktlar var, ýürüýte fakt var, internet yok. Çıkıp gürlesen ine sen şuwa çıkıp gürleň üçin seni jogapkärçilige çekýärler o ýerde. Sen näme üçin Abdullaň efirine girdin? Sen näme kellen bilen sögüşdiň diýip soraýarlar senden. Sen göni şo ýerden eýýäm hila etmeni başlaýarlar. O ýerdekiler maňa jaň edip aýtýar. Bir de kömek et aya bize diýip aýtýar. Olar o ýerde ölüp durlar, olaryň hiç hilek bir güýji ýok olaryň. Mümkinçiligi, güýji yok. Şo öz dertlerini aýtmana mümkinçilikleri, güýji ýok olaryň. Sen şol adamlardan indi bir zada garaşýarmyň. Şol adamlardan men ýygyma düşüp men arkamda durmaklaryny isleýärmiň. Salam, Abdulla, oňatmysyňyz? Wa aleykum assalam, hoş geldiňiz. Hemeňize de salam. Halk üçün canınız köydürüyorsunuz ha. Eğer halk üçün canınız köydürüp aydossunuz ha, canınız köydürüp aydossunuz. Ya ne doğru bolsaydın, ülkesen yalan yapıyorsan den eken. Yo, men aýdýan ol her kim aýtman başara nokta. Потому что siz sen alıp bir dilin gap ağzınızdan çıkan gapı atwiçat edesiz. Обижаться etmeyin. Buradakiler bazanları girer diye ki aydan bara ağzından dilinin gapını atwiçat edip bilmidi. Mesela şonu düşündürecek bolupman. Siz Türkmenistan'da şunday gapleşin ala eke. Sizin hiç kim arkanızda durmuyor. Ayallı on salamı atmasanız gomiya verilmez. Dinleýäňizmi? Inne ilkilene her kim özüne jogap bermeli. Burada aktivist bolar. Sesim bar ýa-ma sesim. Sesim bar ýa-ma. Gurlan sesiniz geldi seret. User, sen bir zada dogry düşün. Şu wagt hakykatdan hem seniň diýişiň ýaly şolar şu wagt gürlemeni öýtüdüň arkasynda durup bilen okşalar. Ýöne şo häzirlikçe şonu ýaly şo. Häzirlikçe. Biz indi 3-4 ýyldan bäri şudatlar düzedeli, şudatlary zat edeli diýip oturýarys. Olin bizi başlarda bizi görýän adam ýokdy, biz dinleýän okdular. Hiç kim her kim diňe öz derdi aladasy bilen gelýärdi. Doğru, hak beremem. Indi bir zatlar ütgemene başlady. Häzir bir zatlar ütgemene başlady. Görýän 210 tane adam otur. Meniň diýýärmi başda 250-300 müň adam görýär. Diýmek adamlar gün-günden öz ýagdaýyny düşünüp ütgetmene başladylar. Şolar şu wada çelli şudatlar düşünüp ütgedip boljak da arada pikirleri ýokdy. Şolar derdi aýtmany bilen okdular. Diňe öz owan başlygynyň ýanyna bar ya, ay men problemam bar, başlyk kömek ediň maňa diýe, şoň bilen gutarýady. Ondan käbiri bir onda biri o adalet ministrligine, prokurora ýa bolmasa prezidente hat ýazýarlar. Oňa da jogap gelen okdy. Ondan hemme umydsız bolup ýatýardy adamlar. Umydsızlykdan adamlar yatyp ine şu güllere geldik. Gün-günden ben size hak veremem. Siz ne doğru hak vermeýinler. Maňa sizler ni pravne düşünmeýinler. Eger siz ni pravne düşünmeýin. Men prosto size bar aýdama siz aýda ine hatyllar aýda diye. Пожалуйста, sizler ne doğru düşünmeýinler. İstimen Türkmenistan'da şunday bara ine şu eke gitsin Türkmenistan'a hemmemiz baralı. Hemmemiz bizler özümüz üçün emez, beçelerimiz üçün, gelgahımız üçün, beçelerimiz üçün bizler hem staratsa edeli. O zaman gelip böyle gelip şeytmen bitmen diýme de var ha.
Gelin beraber bolalım. Ağzı bir bolalım. Gel Abdullah senin dediğin bile yapalım diyeceksin. Ne mi gepliyorsun? Yok sizler bana siz kim ağzınıza bazen kadınların ağzına gelen lafı bilmedi. Yok krasivi. Seret o zatlar bar bizim içimizde düşünmeyen adamlar. Seret şu vat yöne ne sen bilyen ekenin, sen düşünmeyen zatlara, o üçkan düşünmeyen zatlara yöne düşünmeyen adamlarken şolara bir mevzu düşünmeli. Şolara düşünmeli. Şolar bile düşünmesek şörik gelip gürlemeli şolar. Şöyle gelip gürlese kelleleri işlep başlaya, düşünüp başlaya senem gelip şöyle şolara aydan, menem aydan, o üçkan aydan her kim bir bilen düşünüp şudatları etmen uğruna çıkmalı. Lebap korkak, lebap yamanam korkak. Yo lebap korkak. Hiç kimin user kimin bilimi yok oldu ana şu korkak. Şu bilmeyen. Mesela hak veremezsin gepinizde can var. Mesela hak veremem. Atamsa şöyle geldik veçelerimizi ben de lebaplı. Hiç kim korkak der. Kimin bilimi yok olsa kim düşünmeyen oldu, şudatlara düşünmeyen oldu, bir zatlar ütködüp bolacağını düşünmeyen oldu, ana şol korkak. Açanda sen bir zatlar ütködüp bolacağını düşünsen, seni eyyam korkak der. Seni eyyam harekete başlıyor. Aleykümselam. Bir muhtora koyup olmaydı da. Bolar aydı ver. Dedi var ya katır menadır var ya çok masana geva. Meselesi kökümüz tek kabulünü yok ediyor. Adamla karışıp duruyordu. Aferin hani ekem doğraydı. Simyamız, tohumumuz, tiyicimiz, şişler, bez üstü profil, bez üstü. Sen buna adam ol tutuş mar ayağa kalsın, levap ayağa kalsın. Sen havalı tutmasan arkasında neyse devlet doğru. Paprop ayağa kalkıp gör, yetece ortaya getir. Sen adamdan marın ayağa alanını gördün mü sen hiç? Sen yekece gelip marın ayağa alanını gördün mü? Mar ayağa alan sen... Ben var ya katılırım, ben hükümeti istekan istedim. Bu zatlar kan böyle. Bu zatlar var ya, ben size ayrı oturayım. Marı ayağa kalsın, Türkmenistan var ya, Türkmenistan hiç kaçak alıp bilen yer yok. Sen tutuş, marın neyden akarın ayağa kalaydın. Böyle şükür edin var ya, şükür edin. Yurdumuzda urş yok. Kıla adama seret. Doğru mu? Urş yok. Seret, parça mutlu neden dedin kettin. Eker azadak ya. Ben sizin bu gepinize koşulamakta gamal adres. User seredin. Yalnız malin. Seredin. Seret şıla adam marasın önünde egilip dur. Başkadan ken nemelerin önünde egildi şey. Patşaların önünde. Başka yurtların patşalığına yalakalık etiyor. Egilli yaşalan önünde. Ondan seret. Şıla adam bizim yurdumu dolunduruyor. Şıla adam var bizim yurdumu dolunduruyor. Bu dine bir ödünde öde egilen o. Tutuş Türkmenler hem egilmeyene mecbur etti. Şu hattadır dasardan düşman gelse Türkmenler dine egiler. Ben katılmam. Türkmenler dine egiler. O sizin aydan Türkmenistan hiç kim almaz. O Türkmenistan eyle olmaz. Maraya alsa beyle olmaz. O zatlarını ertek hiç andı or. Ertek de yaşatıyorsun. Ben burada diyeyim mi? Ben var ya. Ben 60 yaşında. Sen havalma borsedin yaşa berildi var Türkmenistan. Şu İtalyan yaşa berildi var. Sen havalma. Halkına yaşa berildi var onda Türkmenistan. Fikir ediyen. Bana seyret azat sen var Türkmenistan'a bir kısmı var. Rusya'nın bir kısmı var. Dur Rusya'nın bir kısmı var Türkmenistan'a. Hem medat var hem medat. Evlilik yollarını yani. Rusya'nın Türkmenistan'a bir kısmı var. Türkmenistan var ya Rusya'ya ılgap geliyor ılgap. Rusya Putin bir zat diyor ya Putin ayda gel sene diye ılgap var yani. Egilip buraya önünde. Ilgap gidiyor. Ilgap gidip yallak geliyor. Ilgap var ne döndü? Kendinde de sen ılgap var ya diyene. Türkiye'de neyse çağ olup oturuyor narkotikte. Neyse yaş oğlunu diyor. Türkmenistan'da narkotik var mı? Narkotik var mı? Var mı? Abdurrahman var diyor. Ben gidecekten alıyor mu? Azat dur. Azat sen dur. Burç yok o. Şuna belirtti sen o. Burç yok. Saçalıdır bir işe pul kazanır. Doğru mu? Narkotik yok. Bak. Şuna belirtin. Çağılanı belirtin o. Azat durur musun bana sonra ben soruna cevap vereceksin hadi. Türkmenistan narkotik yok ya. Türkmenistan narkotik var birinci bir. İkinci son Türkmenistan'da yaş kızlarımızı iznasiyeti öldürüyorlar. Yegenler. Maşin kalkıp öldürüyor. Üçüncü etaj, dördüncü etajdan zındırıp tutuyorlar kızları. Ne için yok diye. Adamlar Covid yok dedi. Türkmenistan prezidenti, prezident yok dedi. Bütün adam ne için öldü? Halk mezarlıkta yer kaldırmadı. Covid'de ölen adamlar. O bir. İkinci son adamlar şu an Covid'den ölen sonra şu adamlar git çoğunla yerden git
stroy oç duruşundan görsen. Ha, oç duruşun görsen o adamların helilere. Hemmesi rak keser bağırdan. Olur neyden keser oldu? Olur ne için emeden yok? Narkotik yok diyen. Sen git Aşkavat'ın git de yegenlerin magazinine git. Magazinler böyle national magazinine yegenler. Kalyan'dan zaprışın et de Kalyan'dan zaprışın et bastı olanları. Şolarını koşup satıp dur. İçinden koşup. Ne şey yok diyen. Karın neşe var. Dişli narkotik değil. Karın neşe var. Narkotik değil mi? Oraya ya beğendin mi? Ben burada atayım da katılıyorum. O yegen bilen bizden değil ya. Doğru mu? Ne için? Ne için değil? Dur. Hemen de. Ağız üstünde yegen de ağız üstünde. Ağız üstünde yegen biz yegen gel diye. Ben onunca gortusum yok benim. Ya onunca kelem yok mu? Ha? Ya erkekten mi? Sen özün için hesap etmesin. Ben özüm bunu yüksek tutarım özümü. Ben kakoyta bir kalkol başlıktan bir baslanca peste yaşatıyor. Nämeden kavurma ne? Kalkol başlıkta peste yaşayın ben. Yok. Ağam seni öldüm. Gulştat edýänekinde. Yo bir bäde gullar gerek bir bizi öldüm. Gulştat edem de. Abdullah bir minut doğarım. Öncelikle hemmene de hayırlı akşamlar. Şimdi men näçe wagt ber şu ýaýyny dinläp ötün welen. Diýen de kalkoz başlyklary bizden bir basgançak ýokarda diýen. Sen näme üçin kalkoz başlygyny ödüňi çondan kiçik görýän? Näme üçin kiçik görýän ödüň? Näme üçin kiçik görýän? Türkmenistanda narkotik ýok diýen. Ne hani ýok? Hani nerede ýok? Oğlum ben gideyim kaptıracak mı? Ben sana kaptırıp ben satacak diyemem. Sen şu anlara prosto diş görüyorsun da. Ben 16 Türkmenistan'a gidemem. Şonda da bilýän men Türkmenistan'a her gün gürleşip atayım. Ben 16 yıl gidemem Türkmenistan'a. Daha sonra ben şu Kırgızistan'dan da çıktım. Ben sana adresini edeyim sana. Adresini edeyim mi? Kurtla git. Kurtla git. Poli git kanalda. Şu yegenle magazini, national magazini var. Şu tarihte bay Karaneşe başladı. İşte mesela diyeyim. Git de. Men git şu an git al sonra. Ama sen ýa-da men ýa döwlet ben ýa-da nalekem ýa-da men şunu ýaly istedim. Birincide sen şunu ýaly döwlet işinde işler bolsa, döwlet bilen hökümeti bir-birinden aýryt etmäni öwren. Döwlet näme, hökümet näme? Japanlar. Biz burada devletten narda, devletinden narda değiliz. Biz hükümeti dile getiriyor millet. Şu anki hükümetten narda diyor. Şu anki hükümetten her kim şondan zalim diyor. Burada hiç kim Türkmenistan devleti yaman diye bizim devletimiz daha şükür gülüyorlar. Abdullah geplep biler mi? Bir 2 minut ondan gidecek mi? Dinleneme geplep. Zaten şeyle men yana Ayka deyip bir girdi. Ayka ştayda o koya he. İnne adam ilk bilen özünü düzeltmeli. Başka kişilere son geçiler. Doğru değil mi? Türkmen halkı mara vaktına menneyen Oğuzhan dövrünün hoca geçmişte geç gitti. Men Türkmen so Türkmen yatlap men Türkmen olacak olaysa şu var. Doğru değil mi? Ama aslında şounun maslak bizim eyyam bar düzenimiz bozuldu. Türkmenler ilk bilene yarısı Suriye gitti, yarısı Afganistan'a gitti, yarısı İran'a gitti, yarısı yeni burada da şu kıyınçılıklardan kaçıp gidip uçtan söğüşten öneme mert olacak olup tersine oldu. Düşünüyorsunuz mu? İnne dağıdık olun yönökücüda Kerkük'teki Türkmenler näme diye şu tayda biz diye başlıklar dedip sayılayan yok diye. Biz yönü yaşaplar şu devletin nemesinden peydalanıp diye. Doğru değil mi? Näme oldu? Bir gezek dağıdık, şu devir dağıdık. Sonra biz uje Ullokan Paçeri'ye gidirdik. Doğru değil mi? Birim uçtan ön 41-45'te biz neçe sanak zat yitirdik. Neme adam yitirdik. Ondan kümüşler neçeni berdi. Bizim milletimiz hemme zat gitti. Näme üçün? Adaklı üçün şeyler mi? Ondan paşalar vardı. Şu paşaların arasında bizim atalarımızın, babalarımızın doğanları vardı. Olar var baylık gerek gel, bize hanlık gerek gel, paşalık gerek gel deyip yurttan kaçırıp halk dönüverdik koyverdiler. Doğru değil mi? Sondan sonra bizim atalarımız, babalarımız öz doğanlarını Sovyet Sayuzu'ndan korkup Sovyetler adamına bizimle birlikte şeyler mi? Bir gedecik öz yurduna mihman alabilmedi. Doğru değil mi? Şu vakitler Afganistan'a, İsveç'e bizim yaşlanmadı Afganistan'a da vuruşmanı uğrattılar, ölüp geldi bizim oğlanlar. Ondan sonra biz kendi paçeri ettik Sovyet Sayuzu dövrüne. Ama en sonunda 91. yılda Orta Türkmenistan'dan çıkıp gidenler ne etti?
Biz şu wagt sesimizi çıkarmalyk, bilýäňizmi? Näme üçin biz işsiz, ýalanaççylykda siz arkayın Rusya çekip gittin. Sen maňa öz başlaklyk berdin de hany ol öz başlaklyk. Biz berde işsiz galdyk. Hany bizim o giden adamlarymyz, ölen adamlarymyz, bunyň hemme zady azatlyk biz bile kazanmak diýmelidik. Dogry dämi? Häzir biz türkmenli bu ondan öňkü döwrü girip bara türkleň atalar türkmenler diýip geplejek bolýar. Emma geçmişde galan gally geçdi. Gitti. Sebäbi bizde näme yok? Bizde savunma yok. Dogry dämi? Özüňi biz diňe mert boljak bolýar, tersin etýär. Onu biz halk boyunça bütün Türkmen halkı bolup boynumuza almaly. Ol elini çekmek, yankı birine burada diýmeli bolsa elini çekmek ol mertlik däl. Allah can asmanım arasında deyip oturmak mertlik däl. Biz ilki bilen orflara diýmeli zadymyz. Yankı ikinci adaga oturýursunmuşdaýda. Yaşınam 60 ekeni orflaryň bize näçe bergisi bar. Orflar ola sen eken senden üç güçlü neme döwlete de bergisin, beres gelse bereno. Düşündüňmi? Kim gepleýär bilýärmi? Kimin eline yara güçlü bolsa, kimin savunmasy güçlü bolsa şo gepleýär. Sen häzir howun Lübnan bilen şu wagt İsrail gurlaýyn men şo İsrail'a bara şolar bara adam öldürýän İsrail şu wagt haramzada bütün dünya öğrenýär şonu. Ýöne bütün dünýäň kanuny bolan soň şoň üstüne bara neme patla diýip bolaýan şonu İsrail'e. Inni näme diýjek bolma savunma meselesini İranyň savunma meselesini maslahatlaşýarlar. Ýokaryny 10 milyon örtüp savunýar. Eger o taýda o bomba düşäýse olaýla boljak, o näme bolaýsa olaýla boljak diýip. Her ýurda ilki bilen savunma gerek. Düşünýärmi savunma? Sen o pank dedi oturanyň peýdasy ýok berde. Men türkmenliyim. Inni sen Russiya näme üçin daja öz prezidentimizden boyunnalar Russiya biz näme üçin boyun egip otýar? Boyun egip gelip şo saparmaradan boyun egip gelmegen näler? Ýöne bizde ýanky savunma ýok. Halk bolup oturdy agzymy açyp şo wagtara bize ya bir taraply wapşe bermeň ya da aljak bolsaňam getir şo yaralanmazy getir. Biz hemme zat gazandyk bizem şo Russiýany bölüg diýip. Ýöne diňe biz däl hiç kim diýip bilenok. Şu näme üçin neme söwüşýär olar bilen. Söyle aýsana şu söwüşýär nemeni. Ukrayna. Näme üçin söwüşýär? Biz dyrnak ýatjak Türkmenistan yumruk ýatjak döwlet biz. Biz ýanky edeli, beýdeli diýenmizde dem edip bilen ütgeşik zadymyz ýok. Sebäbi kim şu wagtlara güç kim gepleýär diňe güçlü gepleýär. Düşünýärmi? Inni men size bir zaten bollu o tany geçtik Türkmenistana men size bir zaten basýanam bolsalar men şonu aýtjak. Türkmenistandan giden adam näme Türkmenistanda pul var adamlar gidip Şwitsariýa bankyna pul moýgaýtýar? He? Vatan dönüğü diýär biz. Hiç kime de bizim vatan dönüğü diýmän hakymyz ýok. İlki bilen hemmemiziň özümiz dönük bizim. Hemmemiziň özümiz dönük bizim. Şu daşary ýurda pulum goýup gaýsan daşary ýurda gaçyp gitmek üçin goýgaýtýan menen halk dur arkamda halk. Sen men baýam bolsam garybam bolsam halky goýup hiç ýere gitmeler. Şol Türkmen misin? Türkmen telpeğine etkizecekmi? Sen prezidentam bolsaň, men ýaly gedaýam bolsam, sen halkyň üçin söwüşmeli. Halk bilen daşary ýurtlar bilen söwüşmeli. Halk bilen halkyň özü bilen söwüşmeli. Hiç kime de aktivistam diýmeler, hiç kime erwetler diýmeler. Daja geplep bilmeýän ağzını yumup bara urulsa da geplebilmeyen adamın onun aklını Allah Teala beren için şoňa da zat diýmeler. Allah birini akıllı edip yarattı, birini akılsız edip yarattı. Düşünýärmi? Ýöne birine eline güç verdi, birinin beýnisine güç verdi. Bizim ýekejek halk bolup etmeli zatymyz var. Beýdip bara birini aktivist däl, birini ýurtdaşyny okaýar, birini ýurtdaşyna okan, biri Aşgabatly Akşeker'de ýaşaýar, biri o taýda ýaşaýar. Beýdip paýlamalar halky. Ya da o TikTok diýýär. TikTok'a girýän şatır mıdır, çokay mıdır, näme midir biri-biriňize. Matumullydan döwründen berdi edip bolanok türkmeni. Düşünýäňizmi? Bizim näme estağfurullah bara göre olan bizden çykdy. Näçe tane hanlyk gaýratly adamlar bizden çykdy. Ýöne näme üçindir hiç açan biz agdy bir bolmadyk. Mesele şu taýda çözülenok. Düşünýäňizmi? Ýene bir zat aýtjak. Agdy bir maşgalan ýykyp bolýarmy? Aýka gepleýän, aýka men aýta sonra berjekdim. Siz maňa gedek bermediňiz. Aýka ýekejek edek Türkmenistandan ýekejek köp pul alman, şu okuwa pul gel senem okuwa salaýyn, senem oku diýip birini çağırdymy ka? Şu taýda okup beren studentlaryň etýän işlemi bilýäňizmi? Russiýa bolsun, Türkiýe bolsun, niresi bolsun.
İlk öyle okuç başka okuçu öz ya den düz gözlep başlaya şundan $100, $500, $300 üteysem şunu deme okuwa salaysam ondan uğrat yalar birinci gelip Türkmenistan'ın ol hiç kim azara galıp Türkmenistan'a aysana şunu oku için barılan yer var şu men hemmedar bilýän aslında da azıcık yer vermemekde barıp şotaydan bir spisany beräň da okuwa girilýän okuwlaň spisany beräň dip soran oklarda seni gazanırdık geçiver eden ol berden haber eteler gelinde $300 versen ormana eden işim için. Bar ya o da neme aeroporta bar ya yankin nemesi okul Türkmenistan'a neme 40 sanatlı medisinski uğrunan adam gerek olsa 40'ın arasında yoksa misal için aytten ya yankı kazanılan okul yok ya da kazanılan üniversitet yok. İzine gitke bir garibin çağası. Son yamaşkan adancak olup yamaşkan eşek olup ya da işlep verenler var. İşlep verenler. Kimi ne haysi işe salıp 5 manat elinden alsam tam. Türkmenine biz Türkmen. Men edemok şonu edemok sebebi men ağlanmadım yüreğim bilen ağladım. Düşünýäňiz mi? Men goňşum içinem yüreğim bilen ağladım. Vatanım içinem yüreğim bilen ağlayan, bu halkım içinem yüreğim bilen ağlayan men vicdanım var Allah berdi. 5 saat namaz okuyanlarım arasından çıkýar her hilek zat ýöne men yürek halk diyen son yürek vatan diyen son ara seni şu pul almarsan ha şu tayik çağıcıklarını koyup gelip şu taylarda işleyecek olup iş tapılmayan yüzünü alırıp varan yerine hizmet yer olan adamdan Türkmenler evet ya menin yolum açıldı menem ona bu ziyatta veriptim indi menem ondan ziyatta alayın diye düşünýäňiz mi? İş alacağım şey dip ýatyr okuwa alacağım şey dip ýatyr bir de Türkmenistan'a hemme zattan öňürti bilim gerek bilim yankı men size aýtýan bir ýerin gyrmak üçin näl hemmeňize desseň bir urun aýtýan prezidentinden men ýaly gedaýyna çen men gedaý däl oğdaş ýöne men özüme gedaý diýen düşündiňizmi gedaý däl estağfurullah garip diýen ha men ýaly garibyna çen näçin men garip däl sebäp hiç açan ýylyň hakyny ýemedim ýylyň eklenjine ýylyň nemesine de puluna da ýaşamadym zatda ba ýerdenem gaçyk gaýtýan düşünýäňizmi inni yankı nem için eden oklar birbirine şokamak Türkmen olmak için ilk bilen ötmek için bize bilimli yaşayarep ol ay men bilim biz nem etýäs eklen bilmän çağıjymyz okuw tor ya olinara gel çağam işledi yer işledip onu kazanıracak bolýar ağaç oturuň ene atalar ağaç oturmaly bolýan çağıjyklaryny okutmaly 105 tane o çağ okanından 500 tane çağ okusa arasından yıldız çıkar düşünýäňiz mi garibam bolsa parlap çykýar maltumulam garipdi parlap çykýar şonu okuduk bilsen parlap çykýar biz hemme zatdan öňürti bir-birimizi neme gollap okumaly we okutmaly çağalary ol biz näme etýäs ilmide 5 manat düşýän ay on kakata alkaş bolsun on ýejet alkaş däl düşünýärmi ýejetine çekendir ol düşünýärmi o çağa destek vermeli onu gollamaly onu kömek etjek bolmaly hani kim sadaka diýäňizde bar mal soýaňyz Türkmenler öňüzde bir munçuk geplep bolay men ondan geplejek gel kesçe mal soýalarda bir munçuk geplen men demalsam bolýar bolsa demalayyn Ayt Gulhanım. Indi men aýtjak bolýan zadım sadaka diýip bir zat sadaka berýärse ha bar neme garny doklary çağırıp berýär şeýlermi berme eýdip bermesen bir garybyň çağasyny okut bir garybyň çağasyna pida et dogry dälmi o kanundan soň o yankyny men aýtjak bolýan memleketimiň savunmasy hemme zatdan zerura şeýlermi yani daşary ýurta garşy neme güçlü bolmak onsoň adamy gurpluluk bar anam özüne anam döretdi adamda anam döretdi anamly türkmen döretmeli biz bir-birimizden bir-birimizi yıkıp görmeliler ol daşary ýurt bolsun içeri ýurt bolsun içeride de şonyal daşarda da şonyal başlasaň oň soňu ýok İçeriğin başlasaňam soňu ýok, daşaryň başlasaňam. Ýöne Türkmen, öňkü türkmenligini dowam etdirmeli. Hakykatdan. Yani beýle hakykatdan beýip ol eýtýär, bu beýtýär diýsek onda bitýär hemme zat. Düşünýär? No. Ana şonýaly. Dogry, sag bolsun. Gulhanım. Aýdyber Babokjan. Ýanky demallyana geplesene. Demallym men. Aýdyber Babok, sesiňi aç. Baba koydu. Doğru aýtdyňyz Gulhanım. Men bir diňe bir ol nan ýagy bolup gitmeli däl-de diňe şu garnyň aladyny etmeli däl-de birazajyk bir arnamy ýyl almaly da ahlakly bolmaly, namysçan bolmaly, bir güýçlürek boljak bolmaly da. O bir
O bir düşünce olmalı. Bir yerini talap vermeliler. Olmalı. Ne o? Düşünce olmalı. Her kim özüne cevap vermeli ve düşüncesi olmalı. Misal üçün, tosan meçhalin... Ha o. Yine şu iş yok dövrler var ha. Misal üçün, yani misal üçün. Birinin hakkını yemeli iş olsa gitmesinler. Ne için gittiler, doğru değil mi? Yani her kim öz gününü fikirlen ya, başka kişiler yadından çıkar ya. Ana sonuna bolanak. Sonra devlet hem olmardan hiç adı var. Halk olup, halkın özü adam olmalı ilk bilen. Käbir halklardan gorkanırlar bilýär mi? Näme şolar yaman şerçi zatdy. Bir de mana şonu ýalar. Bizde aslında var ha, öňkü türkmençilik däpdi sur hemme zat gowsaklarny. Ýöne açlyk döwründe var ha, adamlar indi garnym doýuraýyn, köp zat var ha, terklikden çapaydylar da düşüne. Doğru değil mi? Ýöne giýjem däler, ýöne ay ona maşaramda her kim öz başaran nesse bolýar, başga hiç zat. Ine men näme başarýan şonu deýin misal üçin. Kime kömek edip bilsen et, ertekün näçe garny dok, näçe bagtly adam bolsa şonça da Türkmenistan çal töser. Dige men ýeke jözüm baý bolaýyn, meke jözüm bar näme garnym dok bolsun, başga kişiler näme bolsa şo bolsun diýmelerler. Doğru diými? Diýmenler. Men köpden kenki ýatsyn etmeli däl. Ana şonu inne şonu etjek bolýarlar da, gepin tümekleri. Ana şonu ýaly. Babokjan tetini aç. Men sesim gaty gelýär gerek, men gaty gepläýdim da. Yo normal. Ýalan ýaly. Sen öz sesini özüň eşitmesen gepläýärdi. Yo. Iýmenna şo zatlar ýola goýjak bolsak biz şörden başlamaly. Maslahatdan başlamaly. Her kim düşünşmeli, bir ýerek bilen ulalaşmaly, bir ýol ýörmeli, bir agly berlik bilen. Şo zatlary etjek bolsaň, döretjek bolsaň ine şu efirlerden başlamaly. Ýol. Olya. Salaman oturup men çıkıp bilýärmi aştaýda? Owo. Olya sağ ol. Sağ olun Gulhan. Tamam. Sağ ol. Şon ýalda vatandaşlar. Hereket etmesen istat düzelmeýär. Şorda gurulap başlamaly. Bir bile düşünşmeli şey efirlerde. Bir bile düşünsek ondan agdy berlik öredip bilýär. Agdy berlik bolmasa düzelmeýär istat. Agdy berlik bolmasa düzelmeýär. Mene efiri yapaýyn diýende. Bereketli. Ýalňyş düşünjelere goýun diýende. Kim gurulacak var bolsa, kimin pikiri var bolsa, gelin aýdyň olmasa efir yapjak. Olmadylar näli? Salam, arma. Arma. İki mont nime aýtjak da şu pikirime. Soňky döwürlerde özümiň bir gelen çakym diýenler. Karoçam häzir şu wagt türkmenleriň bir gaçara kowul maýy wada bir daşary gurtlara çykýar. Edil hökümetde işlemese de bir adam şu hozurlukdan işläp pul uradýar. Elbette şu daşary gurtdaky bir adam materiyede oturan bir giden hozurluklar bar. Şularyň daşary gurtda şu hedilliň ýokdugyny bir düşünen güni gaçara kowul nemeler gutoranmagy ýa häzir 3-nji dünýä sowuşdy bir belan bolsa-bolsa da dursa, dünýä siýasatyny liderler. Yani nefis şunu aýtjak bolýar. Opşy Russiýa, Ukraina, Palestina, Izrail, Libanon goşuldyny, İran, Abdullah. Bıraklary. Sen şu wagt bir mut bölmän dursana dostum. Men dinle, adat men dinle. Bir mut durayda dostum. Baba bakçanma, sesin yapsana Abdullah. Nehil medeniyetsiz adamlar var. Entek bir oturup bir gürleşmeni uğranmadı bu adamlar var. Onun teredinde şu mesele opşu daşary gurtda geosiyasatan boluşup ýatyr da. Onun Türkmenlemede de daşary gurtlarda iň köp Microsoft ýaly daýo kompaniýalarda akyakaly işlem yok da tur kerteňe işlerdi işlerdi iň köp. Ve bu işleriň birinji öňü ýapylýar. Şu işleriň öňü ýapylýar birinji bilen. Ya Türkiýede bir de geljek bolup durda diýip bolan howklara şu aýlap gör. Toýst Türkmenlemede häzir gaçalara kowul maýy bar, daşary gurtdan zatda. Şu hökümet bar,
alagadan ýurdun ykdysadyýatyny gowlaşdyryp iş mümkinçiliklerini köpelse de arkaýyn bir öýüne gidip geler ýaly adar bermäň şu watandaşlarymyza diýip görülse de prezident gönü migrasiýa şonu ýaly diýip ha. Biram öňüň açsa da şu aktivistler bit kraýyn bolup galýar mesela aýdy. Köpüýmüzde çünkü Türkmen halkynyň infekör esasy görünge ýanlary işsizlik, yeter etmezçilik. Yani her kim bir gowy ýaşaýyş isleýär da dogry dämi? Yani gowy ýaşaýyşdan maksat elbette öýlendiň bir jaý almak islersiň, öňe gaýnyň bilen ýaşap bilmersiň, ýa maşina alasyň geler, ýa öýlenmedik goýup öýlenmek islersiň, ýaşyň geçip barýandyr kanýaşna. Bu zatlarym hukmany da. Näseri oturýan bolan diýen. Birazjyk ýagdaýlaryny gowlaşdyrsa, ay bir adalet adam talap edilýärse, söz azatlygy, internet azatlygy bolsun, hawa gepläriň üçin kritik eden üçin öňe polisiýa gelmesin zat diýäsler. Bu zatlar grawy ýurak, aş eklenjimiz bar diýip, gatygar siýasaty goşulmaly geljek gaty köp adam bar. Yani konstitusiýanyň bir 35 maddasy adam hukuklaryna bagly, adam hukuklaryna teredýär. Şu adam hukuklarynyň maddasyny soramajak bir giden halky bilýänler, şoňa şu eklenjini, çöregini, suwuny berseň, işlemäne ýagdaý döretseň, şu zatlar talap etmejek. Bir giden ýurtdaşymyz bar. Assalamu alaykum hemma. Häzirini şu zatlara teretseň, ýa-da gaçara kowra maýmyz bar, ýöne şolam gutaraýan ýagdaýyna, şol gutaraýan ýagdaýyna hökümet gürrüňsiz halk ayaga galýar. Ol ýoň tejribesi ýok bolmasa, birinji ýerde hukman edýär şuny. Çünkü näme? Gruziýanlar, Ukrainlar enesiniň garnyna öwrenmändir. Şolar hemmesem dolup, ullu kanýaşa gelip ayaga almany urunýar şolar hemmesem. Toýst bidem geçer o ýoldan. Ýöne şu wagt gaçara kowra maýwa diýip pasaplaýar. Şoň üçin hem kän bir de goşulan oklar, hatta köpüýüňiz şaýat bolansyňyz. Belki ýöneköy efirde oturanyň efirine baryp şu syýasy görüňizden ýa çykaryp goýýardylar, ýa bolup edýändirler. Şunyň gorkusy gaçara kowra maýwa çünki. Şoň gaçara kowra maý bolmasyn, seni birinji çagyryp seni gürletýär, seni meni gürletýär, özlerem gelip gürletýär. Neyse şunu aýdaýyn diýdim, bara bir kiçirak bir analizim aýdaýyn diýdim. Dinleýän üçin sag bolun. Böyle inşallah yeter lay aldı birlikler var bu. Doğru. Endi aktivist hemişe gerek. Yani hemişe gowluk gol adam ýerbetlik gol adam beş zatlar gurrun edip durmaly. Siýasatda näme bolýar? Ekonomika näkilekine türkler gurlap durlar. Hemme zady goşulmaly, hemme zady gurlemeli. Gurlemeli däl ýurt ýok. Hemme ýurtda hemme adamlar, hemme zady goşulýar, hemme zady siýasatda goşulýar, ekonomikada goşulýar, hemme ýurtlarda hemme zat halk bile çödülýär. Halk çödmer hemme zady. Ondan watandaşlar şonlaly goşulmasak mümkinçilik ýok bizde.